Salam, adım Katerina. Hem şu günden beylek men sizin Rus tili mualliminiz. Okuyan kitabım Ruski Suvenir 1. Hem ilkinci sapağımızda учебнигin özünden näle Рабочая тетрадьdan başlasın elyan. Рабочая тетрадьиňizi açsaňyz 4-nji sahypasynda Rus elifbeyi bilen tanışlyk var. Menim şu tanışlykdan başlaýyn. Edil kitapdan görkezip oturmaýyn, planşetimde de şu kitabym elektron görnüşi var. Planşete geçelim. Ruski alfavit. Rus elifbeyi. Ýöne Rus elifbeyine başlamakam edil türkmen sözlerinden bir düşündiriş bereýin. Çekimli diýerin, çekilýän ses a, o, u, ü, i, uzyn aýdylýan sesler bar. Çekimsiz diýemde beýdip uzyn aýdyp bolmaýan sesler bar. Mysal üçin b, v, g, d kän bir çekip bolanok olary. Hem ses bilen harpy tapatlandyrmak wajyp. Ses diýemde eşitýän, aýdýan zadyňyz, harp diýemde ýazýan hem görýän zadyňyz. Harp sesin belgisi bolup durýar. Dowam edeýin. Rus elifbeyini görüşüňiz ýaly 33 tane harp bar. Hem göni 28-nji bilen 30-njydan başlaýyn. 28-nji twёрдый znak, gaty belgi. 30-njy bolsa mähki znak, yumşak belgi. Özlerinin hiçili sesi ýok, diňe harpy bar. Ýokarda ine ýazdym, twёрдый znagyň ulanylýan yerleri. Aýdala rus tiline yezdit sözü var, ulogly gatnamak. Hem ulogly öýüň edil ýan jagaşyna gelip bolýan yeri podъезд. Pod ýanyna, aşagyna diýmek. Yezdit sözden gysgaldylan görnüşüm yezd. Indi şu y harpy y bilen e sesleriň birikmegini nemele gelýär. Bir harp iki sesi aňladýar. Twёрдый znak arasyna goýmasak podъезд sözü. Onu d bilen y bile okulanna z diýip okular. Podъезд bolar. Ýöne däl gerek yezdit sözden gelýän söz y sesini gowy eşitdirmeli. Şoň üçin arasyna twёрдый znak goýulýar. Ýagny şu öňü bilen soňy aýratyn aýdylar ýaly. Hem şol twёрдый znak y, yo, yu bilen ya-nyň öňüne goýulýar. Madama da sözüň ortasynda gelýär. Y, y bilen e sesleri berýär. Yo, y bilen o sesleri berýär. Yu, y bilen u, ya bolsa y bilen a. Bir harp iki ses aňladýar. Munyň ýaly çekimledeniň rus tilinde 4 sanagy bar. Şol 4 harpyň öňüne gelmek üçin twёрдый znak bar eken rus elifbeyinde. Mähki znak bolsa sözüň diňe ortasynda däl hem soňuna gelip bilýär. Ol öňündäki çekimsizi yumşatmak üçin gerek. Mähki znak üçin şu taýda semya sözüni goşdum. Mähki znagy ýazmasak ma bilen ya bile gelenne mä diýip aýdylar. Semä bolar. Semä bolsa tohum, çigit diýmek bolýar. Mähki znak goşýas bolyn, ya aýraýdylýar, ýa-ni edil twёрдый znagyň bölmek ornu bolşy ýaly. Mähki znagyň bölmek funksiýasy bar. Sem ya diýers, y sesi gowy eşitilse diýmek mähki znak öz funksiýasyny ýerine ýetirdi. Mysal üçin şu taýda ugal sözüni ýazaýyn, kömür diýmek. Mähki znagyny ýazmasam, onda ugal bolar. L gataýdylar. Mähki znak izinden goşýanym bolyn, l harpy mähki znak yumşadýar. L ses emele gelýär. Islenlik çekimsiziň izinden mähki znak goýulaýsa, ony yumşadýar. Çekimsizlerden şu taýda b bar. B gaty gelýär. Yumşadamyzda ýylgyry baýdýas bolyn b bolýar.
mehki znaklı yazılsa şol d bolýar. V gataýdylýa, izinden mehki znak gelse yumşaya z bolýar. G gaty, g yumşak. D gaty, d yumşak. Galanam şeýlem. Mehki znak bilen tvördi znakdan çekimlilere geçeli. Ýa-ni 4 sany çekimli harpy agzapdyk. Y, yo, yu, ya var. 4 sany harp hersem 2 sesi aňladýan. Ondan başgaýna a çekilýän ses, i, o, u, hem y var. Gyzyl bilen bellendim. Çekimliler glasnaya 10 sanisi. Demek 33 harptan 2 sani sesi yok harpa ayırsak, 10 sani çekimli harpa ayırsak, ondan yine 21 harp galya. Şoların 21'si hem çekimsiz. Это согласные буквы. Çekimsiz harplar. Rus harpların hem seslerin Türkmeni kıyın düşäjeklerinin ikisi bamyka diýen. Bira c diýmek üçin t hem s sesleri bile tiz aýtsaňyz c bolýar. T s t s t s t s t s c c c c c c diýip tizleştirip bilersiňiz. Belki aýnaň öňünde oturmaly bolar, oň üçin braçka. Hem ş harpy var. Ş harpyň yumşak görnüşi. Ş ş ş ş diýeňizde diliňiz ýa-da diliňiz adatça agzyňyzyň edil orta arasynda dur, hiç şerik degen ok. Ş diýeňizde diliňiziň uji aşak eplenýärde, aşaky diýişiň edil arkasyna etedegýär. Ş bolanna diliňiz gönje dur, ş diýeňizde aşak eplenýär. Han edik görüň. Galanlaryny alyp çykarsyňyz diýip umyt edýän. Hem ştaýda çep tarapda harplaryň basmaçasy ýazylan, saq tarapynda bolsa ýazmaçasy bar. Birden ikisinin arasında Rusça bulaşýan bolsaňyz ýa-da Rus harplaryň ýazylyşyny Türkmen harplaryň ýazylyşy bilen bulaşdyrýan bolsaňyz, onda islenlik kitaby açyp, islenlik bilmeýän sözleriňiz bolaýsyn. Islenlik Rus teksti basmaçany görüp, ýazmaça deptere ýöne göçürüp oturmuş. Şu alfabeta arasynda seretmeli bolsa seredip. Diňe praktika bilen öwrenşip bilersiňiz. Näçe köp ýazsaňyz, näçe köp eliňiz işlese, gözüňiz görse, şonça-da tiz öwrenşersiňiz. Häzirlikçe bolarmyka diýen innik sapagymyzy uçebnik bilen dowam edelim.